Esenlikler, ildeşler. Bugün hem bir gepleşik edeldiydik öz aramızda. Kardeşlerimiz bilen. Bu gepleşige de Malika hanımı, Bahar hanımı çağırdım. Bu gepleşiğimizde şu bizim hazırki bolup yürüyüşümüz sebepleri nerelerden geliyor. Biraz şu zatlara göz aylama için, sinetmek için gepleşik edeceğimiz. Bu gepleşikde hem hazır bir video koyular. Şunu görün, 1 minutluk bir video. Ondan sonra bu hakta fikirlerimizi aydışıp ildeşlerimizle paylaşalım. Yalaklar yürek diyor. Yüreğimen boyun var. Yürü. Götürdü baylan diyorsun. Ödün bebek bol. Doğduğunu bu kulledim ama durmasaydı. Teretme bakarada. Teretme. Teretme bana. Teretmeseydim. Yürüyecek bol. Yılından sağa gelecek bol. Dur otuyorsun. Yılın ağzı. Neye Hulya? Sana değil ya soratlan himmeti. Neye Hulya? Doğduğun. Küt bilim. Yürütümün illiman da arabat geldim sana yürüdü. İtekle de yürü de. Tiretmeseydik bana. Cap etmeli şunu. Yürü. Hava ildeşler görendiriniz bu videonu. Şu videoda bir mama ahtıcağı mı ya bir tanışının çağasını bilmedim kimi şunu alıp bol yörede deyip şuna hem de psikik bir basışlık öğretediler, edip durdular. Ondan sonra da çağının yankı özüne gövünü yetmezlik edip bir kere ulalmağı için hem bir neme de oturdular. Garaz şotayda çağını neme dediler de bular gepin kıskası. Ruhunu öldürediler. Özüne bolan inamını öldürüyorlar da. Bu videonun şov için size görkezip şu zatlar bir durmuş yanlışlıkların en başta gel oturan yerleri, sebepleri şu. Şu gepleşik bilenem ildeşlerimize yetirecek oturan zadımız gelecekte şu goyvarlan yanlışlıkları goyvarmazlığımız için şunu bir görkezip ildeşlerimizle fikirlerimizi paylaşaldıydık. Elbette bu zatları her bir ene atanın bilmeli zatları da. Şunun için hem bizim kaptaldan yine de bir has da bir özümüzü gelecekte kaytalanmazlığı için bunu aralıp maslahat aşağı dedim. Malika Hanım size söz vereyim. Buyurun. Efendim, şu video arada ben fikrimi aytsam, bu Türkmeni bir deyip bolup beynine ornaşan, bu yeka şu yankı görüyen ene der, ehli Türkmen maskalasına diyen, ehlisine diyen yarı, şular yarı terbiyeylek yetiştiriyorlar, çağaları. Ulan yankı bellek geçişin yarı hakika ruhunu, şu çağan ruhunu öldürüyorlar. Yani küçük çağı, o hemleri kıyırmak, bağırmak, o çağın tek yanı dünya geldi, yanı bir ayağını bastı bu dünya. O seni ona kıyırıp bırdatları düşündürür yani. O ne mesela atan yaşını yaşana, o tek o çağa getlemeyeni bilen o. Sen ilki şuna öğretmeli. Yani bizim yine atalarımız da bir son yarak panyatı var da. Ne hilik. Uluyunu sıyılamalı, uluyun aydanını etmeli. Ondan sonra bir atalar sözü var, bir yanlış nakıllarımız ata sözlerimiz ama bizim bulan elbette bize Oğuzlardan gelenlerle Türkmenleşmemiz son yani İslam dinini beynimize salan son hasap ornaştırma için şu nakıllar yüze çıkan olma mümkün. Yine şeyle değil ya. Sağağını yaştan, ayağı baştan niye de şey bir tutmalı diye. Onun bu nokta sağağını yem silter,
kes sesini, gepleme, siyme, sıçma, ağlama, ana şolar ýaly zatlar bilen ruhunu öldürýärler. Basýarlar, baskı da. İlk baskı öýden başlaýan. Aslında ene ata şoň gorawy daşynyň galasy bolup durmaly şo çağa. Hemme zady bilen ilgilenmeli, ene ata şonu goramaly, bir gıygırsa, ursa, siltese de şoňa ýol bermeliler, gorawçysy bolmaly, ene ata birinji baskyny öýden berip başlaýarlar. Onsoň mektepler, sadyklar şeýdip gitýär. Onsoň eskere gitýär, ana iyi bilen taýaram şo taýda iýerlerdenim. Gelýärler. Şeýle diýerler, gulluga gidip taýak giýmedik, erkek derler. Näme üçin şol erkek taýak giýmeli? Näme günäsi bar oň dünýä gelen üçin günäkärmol. Indi gynantam şolar ýaly ilki bilen şol düşünjeleri beýinden çykarmasa, şol şeýle de dowam edip gitýär. Onsoň en soňundan ýaşasyn arkadagym ay puçun dädemiz diýip gıygırşyp beren gorkak, ruhu ölük, mertebesi düşük erkekler yetişýär toplumda. Men şu şunu aýdaýyn, soň ýene dowam ederim. Bolýa Malika hanım. Ya menem şunun üstüne şu videodakiden size bir zat aýdyp bereyim ildeşler. Şu biz özümüzü bilmenkek bize korkmaklık öğretilip durdu şu videoda da. Ondan sonra da şu çağa ulalan vakti neyle boladı? Özüne göğünü yetmin ulalan çağa da öz yalı biri bir zat değilse de yankı çağa sen neyme diýeňe diýer. Görün şu taýda da öz yalı karşısında ulalan adam var. Şu näçe dogruny aýtsa da, näme diýse de sen näme diýeňe diýer. Çünki o taýda özüne göwünü yetmin ulalan adam edil öz ýalyja da göwünü yetmeýär. Haçanda özünden säýelçe birisi odanrak gürlese yankı ya odanrak giyinen olsa şoňa boyun eğip öňünde bükülüp duruverýär. Bizde de cemgiyetimiz görjemde olsanız hemmeci şoň ýaly. Kim odanrak gürlese, kim odanrak görünse şoňa dinleýärler. Bu taýda ýadyňyzda bolsa öňrak bir video görkezilipdi. Andre Gunteris dedi. Şonuň yankı sözleriniň arasında bir Abasnowyň isteýän söz geçendi. Şu bizeýem öz özümüze göwünü yetmezligi Abasnawa ettirilipdir iste biz. Şonuň üçin hem ene şu çağanyň ruhu ýaşlykdan döýülüp özüne göwünü yetmezlik öwredileni üçin hem biziň ene şu ýeki gündüz tutuş Türkmenistanly ildeşlerimiz, erkek gatlaklar öz özüne göwünü yetip bilmen yankı bu siyasat diýip yankı özüne etli oturan yankı zulümlara da karşı çıkıp bilmen yürüyüşleri yani şu çağalığımızdan gelip duranda. Şunu goşayın dedim. Bahar hanım size söz vereyim. Bahar hanım geplep dur, mikrofonunuz kapalı. Yok, sesimi açılır, ben oturdum da, ben de biraz internet zayıf da. Şu çağa terbiyelemekte bizim zenanlarımızın özünün çağa terbiyeleme tecrübesi yok. Ben özüm çağlarım ulaştım. Benim bulukan ayal. Benim çağlarım korkutu ulaştım. Koy sesini. Burada sonra kızım pul yok. Şolar yaladı. Biz çağalıktan şeydi bulduk. Ondan sonra biz durmuşa çıkıyoruz. Bizim çağımız oluyor. Biz hem çağlarımız terbiyeliyiz. Hem Türkmenistan'da ayalgıların durmuşu katı ağır. Hem de işe ayalın, enənin özü yetişecek. Ben partasızlığı işten vaktim. Bir ılgak geliyedim, çağam önümden çıktı. Sen şu yerde otur,
derrew evimin işini edip yine ılgap gitmek. Ya da paxtatsa çağamy akıtı paxtatsın gırasında oturduk şu yerde otur kıymıldama. Şolar yalak. Ine şey terbiye gören çağalar näme boljak? Bizim tecrübemiz yok çağa terbiyelemekte. Şoňa wagtymyz yok. Diýenanlara Türkmenistanda yeňillik yok. Şoň üçin hem agaýlap şeydi bilmedik terbiyesini nereden bersin? Çağa 3 ýyllyk bolanyny sorapdyrlar diýe de çağa näçe wagtdan terbiye berip başlamaly? Näçe gün boldy çağaň bolanyny 3 gün boldy diýende eýýäm sen 3 gün giýjek aldyň diýipdir. Şoň çağalawyndan her zady gep bilen düşündürüp köçede de şoň siltemäni, ruhuny öldürmäni şey terbiyelemeli. Birden bäri gelip görüp öwrenip ýör tejribe artdyrdyk. Neme bir zat pişirersin ya bir zat getirir, otur, bunu elleme diýem çağa ýam gorkuyor. Ondan soň ejesini görsetişkin dur, dädesini görsetişkin dur. Soň mektebe gidýem, oğlymyň bir zat diýse gürleme, sen oğlymyňa kes sesini öýde şey diýip aýdylýar. Mektepde oğlymlar gyýgyrýar üstüne. Ýene de soňason erkek olamasa kulluğa gidiyor, kullukta beýle acı neme depki depilmek, urulmak, naharları yine şoň ýaly iýmitlenen pes. 4-nji ýerde durýar da baýlykda Türkmenistan. Gaty ösen bolandan soň sizden anlarma şolar ýaly kynçylyk çeki, eskerlerimiz gurçukly nahar ýe, üýtgen, wagty geçen makaron ýe, ene şeýdi bu ruhu ölýär. Demek o yere bir yere gidip 4-nji ýerde durýar Türkmenistan diýip geplemek gaty golay. Dil bire ölýär biten. Hemem sünkü ýok da. Näme geplesen gepläp oturmaly. Başymyzdaky gepler. Bizim öňünçe özümizde tejribe ýok. Aýal gyzlaryň Türkmenistanda işi bolsun. Bizde sadikler bolsa, mektepde bir düzüwli körse ot bolmayan mugallimler bolsa çağlarymyň ruhu öljekler. Yani şoňa çağalawyndan şonu kemsedip baýyň çağasy aýry ýaşaýandyr, garybyň evine pes çağa ene şey dibem plana gowy geýniye. Men garyp, menden çağalam gelip birda sorasa men pulum ýok. Men onu alyp beri bilmeýän. Ne şey dip çağı kemsiniye. Onun karşısındaki bir plan kesin ya da yalakaların çağlar giyiner. Bir yerden işem tapar onun en atası. Ne olur giyinen vaktinde olorun yanında eğer ikinci dereceli çağı oluyor bizim çağlarımız. Yani mektepte de şeyledir. Bayın çağısı ayrı tutuluyordur, gepe dinleniyordur, sapağım soruluyordur. Garibin çağısına yüzünü de seyrediğini aldırır. Yöne yukarıdan o patologdan alıp üçlük koyuyordurlar. Çeyrekten çeyrek diye mi neyem zat. Şondan sonra geçecek olanlar patologdan alıp koyuluyordur. Biz özümüzde de şu patologdan alıp koyuyordular. Ne şular ýaly bizim Türkmenistan'ın çağalarının terbiyesi şon ýaly. Sadik olmasa, sadikde çağalarından elceti işe giden vaktinde iş tapsa, sadikde goýja terbiyelense, çağa söýge muhtaçdyr. Ejesem nemesi işdäk gelen adam bir neme bolýar, nämeň ýerinde bolýar, moralyň ýerinde bolýar diýe de türkler, bizde türkmençesini şu wagt unutup oturýar. Çağasyny goýja sadikden desa çağalar barından alsa, goýja gepläp getirse öýüne, şu çağjygym şu ýerde oturup diýse, şeýle diýse, düşündürse çağı monça boljak. Sadikde de şeýle bolsa, ýat diýip durup şap ettirip urýarlar çağany. Men özüm gulakdan dolma däde, özüm gözüm bilen gören zadymy aýdýanda, ikide onun naharyn zadyny iýe, ondan soň ýatýar. Yatanak çağı gyvyr diye aýlanyp ýör arasında şu sadikde işleyen çağlar bagynda işleyen aýal. Sen näme yatanak diýip yorgany açyp onun ýanmaşyna şap batlap urýar.
Ecede sorum ya sen men çağamine şöyle götü kızarıp dur da yalnız şundan için urdun diymi ay bolelay sadikte eyledir de deyip üstünden atlak geçip diyorlar. Şey diyorum çağalarımız korkak oluyor. Mektebe varana da şeyledir. Kimsiti gepleyendir muğalimler. Ben çağalarımı okudanla da gördüm o zatları. Özümüz çağa vaxtımızdan okan vaxtımızdan gördük o zatları. Bayramlarda padarkanı bol bol ver de sana yama kov geplesin muğalimler. Ruhun götürsün muğalimler. Yöne sen padarka vermedik vaktinde o yerde bir zat olsa bir bahanadan gepi aylat getirir. O yerde kemsider. Ayağındaki ayakkabın o hazarsdan getirilen ayakkabılar bir hepde iki hepde giydiydi. Şonu yırtılsa yine təzesini alınacak şun bilen oňuşup bitdiysen muğalim şonu ortaya çıkar. Vey mun geýenne seret dip okuwçylara da aýdy ene munun geýenne seret. Şu da geýilermi şu döwürde diye. Haýsy döwürde biz? Altın asırda mı, asuda asmanın aşağında mı, niye dediğimiz belli değil. Ya haram olayım, dördüncü yerde duruyor deyip, lak geplen, Türkmenistan'da yaşapıyoruz. O bizim köndürgüncümüzde daha çok tarafta mektebe gidecek olsan, yolda ayakkabın aşağı kaçık kalıyor. İzine kaydan da ayakkabın aşağına kaydın. Onun giycesi bilen olsan, ecen ya derden tiki oturandır bir eline biz alıp. Yani şolar yavdurmuş da yaşapıyoruz. Çünkü bizim çağalarımızın ruhu katı pestir. Yani Türkiye'de de işlep yören erkeklerimizi gör, ayarlarımızı görsen bellidir. Şu işten kovmasın deyip, özü şey yok bir kirli Türk nemesini eşitip, minnetini eşitip, bir tane neme kaldıracak, karokka kaldıracak olsa şunu 2 tane kaldırayın da beni iş diye deyip bilsin, beni kovmasın deyip yalaka yarancanlayandırlar. Bizim küçüklerimizden şey deyip evinimizden basıla geldik. Çağacıklar şey deyip oluyor. Bazıları da araba sürüp verendir, ya komşu magazininde zatlarını da şap verip verendir, plan kestirağın öyü olsa on kapsın süpürüp verendir, ya koyundan aşağına arasılap verendir. Çağalar mektepten gelenden şol işleri diye. Musura gidiyor, karokka topluyor. Nämçin o yağış yağanda zadeden de kapıya ömüne düşemeye gerek, o yere gerek, bir yere gerek, dışarıda tuvaletin üstünü basırmaya gerek, öğreni koymana gerek. Şey ulalan çağılar, o da yanata olandan sonra kimden görsün çağı terbiyelemen, nereden öğrensin? Ayağını urmağım sonundan çıkıyor da. Ayağı baştan çağını, yaştan diye oturan bir kaynana var İsrailiyali. Biz yaşlığımızda eğerimiz ururdu, demimiz çıkmazdı deyip oğluna gaz verip oturuyor. O zaman oğlum ayağını uruyor. Şey deyip ayağının çağalarının önüne tayayıp duran ayağı, ondan sonra oğlum vurmana başlıyor. Şeyle terbiyeler bilen terbiyelenip geliyor 4. yerde Ösen Türkmenistan, asuda asmanın aşağında çağalarını şey deyip oluyor. Şu attıkça şundan ibaret sözü gözemi size vereyim. Sağ olun. Doğru zatları bellep geçtiniz Bahar Hanım. Bizde yankı aydışınızdan biraz neme de seyredin yani şu bizi terbiyeleyer diyese şu bizi terbiyelemeli de biz çağalarımızı edep vermeli de aslında bize tersine yankı terbiye verediler. Terbiyelemek yankı özlerinin kapasına mı, özlerinin ramkasına sokma için terbiye verildi. Aslında biz edep vermeli, dep düşünemen. Şimdi bize yankı çağalığımızdan dine korkmaklığı, özümüze gövni yetmezlik öğretildi seyredin. Biz şunun için yalan korkulara inanıp yiyoruz da şu gece gündüz yankı açınızı yalı ayalnayam urup zayalap yiyorlar. Malika Hanım size söz vereyim. Neme Bahar Hanım şu katı oğlatları bellek geçti yani tecrübemiz yok dedi de biz bunun için ene olma için tecrübe gerek yok. Sokakta kediler neme Türkçesine aytım pişikler köpekler vardır. Yine şolarım çağacıklarını bir urcak olsa şu önüne duranlar.
dişlemene ya yüzünü yırtmana tayin ortturun. Ene sebebi enelik bir remesi olmalı, mehri olmalı. Sen 9 ay karnında götürdün o çağını, dünya getirdin, çağası bolman yörenler var ya da çağa doğum vakti ölen eneler amara. Sen şu çağa sana berilen olsa şu çağın dünya getiren olsam demek sen şunu koğramalı. Yankı terbiye deyişin ya da kavo terbiye bırdatlar içine katmak oluyor. Şu terbiyelecek deyip eline tayak, sus, otur, yerinden turma, ılgama, ağlama, ana şolar hakiki terbiye derli edep vermeli. Sonun çağın taşını biz söygü bilen, mehir bilen sarmalı. Çağa biz mehir versek, söygü versek, oğlum, kıydım, men sen yanında, men sen arkanda, men seni destekleyen, gollayan, nimeli okuyan, surat çeken, şol bolmadığım olsa sen şonu gortku olmalı, hemme zatta. Şonu her bir ätyen ädiminne. Ondan şol çağa duhu ölmeýäşoň. Teret men ejem kakamam nemet ya yanımda destek bolýar, gollap durlar meni diyen özüne göwni ýetýär şo çağam. Hakiki soň onu urup kırıp plany geldi yerinden tur yer ver. Bizde şonu ýa-da hay emekiň geldi, hay ataň geldi tur. O planyň geri oturmaly, töre geçirmeli. Salam berip durmaly. Ilgap çay diýse çay hyzmatyny etmeli. O zatlar çağan işi del. O zatlar ene öz boynuna almaly. Biz Ahmet ene bolduňmy sen şo zatlar edäýmeli, onu çağadan beklemediler. Biz çağalar kiçiklikden yumuşa oğlan edip yetiştirýär. Ondan kim näme buyursa bu özümden uly, bu men goňşym, bu men daýym, bu men daýdam diýip şoň yumuşanyň öňünde algap lepbeý diýip beren edip yetiştirýär. Biz gysgaçasy öz çağalarymyzy urmak, gyrmak, üstüne baskı yapmak bilen taýynjak elince öz elimiz bilen şu Rus imperiýasynyň oturduğun sistemasy var. Şu tıkır tıkır işläp dur. Bize tecrübe gerek gel. Bizim şu terbiyeni yankı aýdysymýar goşadyrnak içinde şu terbiyeni alan bizim en atalarımızdan tayak, baskı, gıygırması, her hayvatı ya bir gözünü alarda terette düşünmeli deyip düşünürýärler da bir de küçük. Gözüm bilen bir teretten düşünür. Biz ne profesör mü biz çağa gözünü alardan bilen näme diýjek bolar, ne biler. Ýöne bizi şeýle yetiştirdiler. Enelik üçün tecrübe gerek gel. Ene tebii duygusu olmalı içinde. Sen en gımmatlı zadyň näme? Şu bizde häzir miras bir saparan nemesi vardır. Hani näme miras koydular diýip Türkmenistan'a. Bizde ne miras yok bizde. Bizim biljek mirasymız häzirlikçe çağaramyzda mehrimiz, söýgümiz, taşynda gortku bolmagymyz, destek bolmagymyz. Ana şo zatlar. Onun şu elimizden gelýänce zaten edip bilmesek, biz her şeýle yetişdik, bizden olanlara beýdip gul edip yetiştirsek, şo gulçulukda ömrümüz geçip gider. Soňam bizim aýal gyzlamyzyň ene atalaryň, hasam eneleriň Bahar Hanym'a derlek geçdi. Hiç hili şertlerimiz, mümkünçülüklerimiz yok. Bizim öz psikologiýamyz bozulan. İş yok. Bir yerik işe girsem hökman sen rüşvet vermeli, pul para vermeli. Para verip giren soňam ol ikellep yapışýan ol işine titrep, meni işden kovma bolsun, men çağılanma näme idirerkem diýen. Ondan öňe gelýän maňlaýyna äriň bir adam ýaly yetişdirilen bolsa, onu olsaňa destek bolýar, bolmasa da äriň gelýär. Çäşerlip ýatýar, törde sen ılgap äriňe nahar taýyndaman aňyrda gaýnenen eňirdisini eşitmeli. Hiç hili uslovya, şertler yok bizim enelere. Türkiýede biz şu hojalyklarda işlämiz soň bilýär, täne görýär. Gelinler gaýnlar bilen bile ýaşanok. Gaýn bar ona eňirdäp bilen ok ýer turdyň, geç ýatdyň diýip çağalaryny şeýle özgür yetiştirýärler. Adat erkin yetiştirýärler. Çağalar isläň wagty kinosyna
görýär, isleýän mowçuna görýär, kitaplarına okuýar. Sapaklarına da tayinleýär, isläp ýelen wagty oýnaýar. Bizde yok, biz çağalarımız oyun oynayan, bizim çağalarımız yok. Kiçikliğinden urup, kırıp, boynunu aşak büküp yetiştiriyat. Ondan Pagta meydanına sığır çopanlar, göle çopanlar, bazarda taşka sürüp verenler, musurların içinden zat çöplep verenler. Bizim hemme zadımız bir tersine gurulan. Ola mine şu yankı Rus imperiyasının bizi gol aslında tutmak için oturduğun sisteması tıkır tıkır işlep dur. Bizim berýän mirasımız şol, gorkokluk, baskı, çağalarımıza bizi urdular, bize vurmalı. Çeydip yetiştirmeli. Şol düşünce beyninden ayırmalı olan nemede bugünkü günlerde mümkünler täze Türkmenistan'a nesip bolsa oturdumyzsyň hemme zatlarına ähli podoklarına detaýlyca üns berip zatları. Ýoksa biz öz elimiz bilen gul yetiştirip berýär, gul. Ine şu saňa hiç gaýtargy bermez. Allyas döwletiň öňüne oklyas şonu. Ondan beklepde de taýýar, eskerlikde de dekgiler ýip kantuzy bolup gelenler var. Ya bu enatalaryň çekmedik nemesi ýok. Çağalan gullugy berýän sen, eskeri berýän adam ýalak gidip şo taýda iki ýerini geçirip öňe goýberşiň ýalak gelmeýär, sagat çağa gelmeýär. Ya da şu urup gıybıran çağam sen gorkok, bir gayrat, bir näme Türkmenli pederine nälet diýenler. Şonu ýaly bir çağa ya kazol adam satyp ýören, ya gorkonyny syýlap, gorkonyň öňüne iki bükülip ýaşasyn arkadagyma şöhret diýip ýören bir topar ýöne san. Şol ýaly geçtir otur. Doğru bellep geçtiniz hanımlar. Köp sağ olun, şu yurt dışına çıkıp alan tecrübelerinizi, kazanan bilgilerinizi ildeşlerimiz bilen paylaşanınız üçün köp sağ olun. O käbir yerlerinde muňaly zatlar aýtmagam ildeşler gata bir utanç berici ýagdaýlarymyz hem köpdür. Seredin indi hazır hanımlar biraz sebeplerine gelip düşüp yerlerini aýtdy. Ondan soň gelen neticelerimizi aýtdylar. Sağ olsunlar. Indi menem şu taýda häzir şu ezik yetiştirilen erkek çağaların boluşlarından, ýa-ni özlerini alıp barışlarından ya da daşar ýurda çıksalar hem şol gorkularındaki patsaznyňasynda galan gorkularını häli bugüneçeli çıkarıp bilmin aýlanyp ýörler-de şoruň ýaly bir yerlerini aýdyp bermekçi. Indi seredin häzir mene ezik erkekler bir vatanı goramalyk yerinde de ýa-ni çekinişip, gorkuşup durlar. Olmasa göze görünüp duran belli zat vatanımızı, yurdumuzu nädip dargadyp, tozdurup, şonun yerin astındaky olsun, üstündäki olsun bir sany baýlygyna peýdalanyp bilmen, ýene de şonda da sesini çıkarıp bilmen, özüne değişli zada egeç bilmeni ýörler-de. Yani bu da ezikligiň, çağalaryň yetişen wagty gelen yeri de bu. O goşadyrnak içindeki meyvesi desek hem ýangyş bolmaýdy. Indi şeýle bir zat bir gürrüň berin size. Şu taýda bir hepde alıp bir işleşdik, bir oğlan bilen ildeşimiz. Yani oğlan bir 25 yaşlarında bar eken de soň bir hepdelep işleşip ýörsem şu yurdumuz hakda, şu problemler hakda gürleşip ýörüs. Soň bir gün birden can geldi onuň telefonuna. Gözüm düştü de telefonunda Serdar'ın suraty duran. Bu näme bu dedim. Soň güler suratyma maňa seredip. Sen dedim bir enen ataýyn suratyny bir goýsaňa dedim. Sen bunun suratyny goýup ýörsiň dedim. Sen dedim bir hepdeden beri işleşip berip sen aýdylatan gürüňlerden bir many çıkaran ýokmu dedim. Gülýär ýene. Soň bolýa dedim. Sen enen bilen ataň dedim şu zatlardan dedim
Sen şu suratı koyup birine havar var mı dedim. Son güldü bu yine. Bolaya dedim enen atan nerede desem. Olaram Türkiye'de dedi. Seni dedim onda dedim enen atanı şu daşarıda çıkıp başka milletlere hizmet ettirip yürüyen şular delmeysem dedim. Sen ne biçim o suratını götürüp yürüpsün dedim. Yani söyledin şu çağa özüne gönüyetmedik bilen ulanılan çağlar bugünkü günde de yine de birisine arka tutunup yaşamakta mecbur oladılar da. Şimdi son bu tayda yenen bir zatlar dedim. Bunu da size de görün verin ildeşler. Seret dedim. Sana her dedim düşünceli bir özüne hormat koyan bir mertebeli adam bolsa dedim. Sana dedim hiç kaçan kızını vermit dedim. Çünkü sebep sende dedim özüne güven yetmezliğin var dedim. Beren kızını desen zayalayan dedim. Sebep şu gece gündüzde görüp görsünüz de ildeşler. Neyse sana ayal kızlarımız bizim başka yurttaşlar bilen başka yurdun adamları bilen yankı evliliğe gelip yürüyen o izinden hem son o taydaki oturanlar hem olsa o Türkmen erkeği tapmadın mı dedi bizim kızlarımıza. Sizler erkek mi kaldırdınız? O bağır niyen olsa urup basıp korkuzup üstünde tayaklap görsünüzler. Elbette son o kızlar görüp dura bu ezik erkekliğini. Ezik erkeğe bir kız durmuşa çıkmayı düşüner misiniz? Özünüz biledik görün. Hem mesleğin düşüncesinde şu gece gündüz neme yankı bir mertlik, bir edermenlik, yankı güç gören erkeklerle durmuş grup yerler. O esasen ama Türkmenistan içindeki çağlara, yaş kızlara sonrasan ben Türkiye gidecek deyip durandırlar şunun için hem. Yani bizim gelen yerlerimiz neticelerinde şeyle zatlar bulup durandı. Bahar Hanım siz elinizi kaldırıp dursunuz. Söz size vereyim. Ben şu ben şu neme Türkmenistan'ın içinde ne erkeklerin gepleşme okuyubu yok bulunduğu sebeple. Terbiye o da edep verilme nemesi has pes edep alma okuyubu has az gözünü açık göreni gecesi bilen dədesinin urşudur. Ondan sonra ayalalar nemeder onu urmak bilen, birim söğünü geplemek bilen. O zaman näme kızlarım daşarı yurda çıkıyor. Birim çıkacak vaktin aeroportu da onun mertebesini ayağa aşağına alıp geplep, dili bilen duzlap şey çıkar yendiler migraslar näme için gitip barayan. O yerde näme edecek. Sana näme edecek olsa sen git de kurbanlar geplesinler. Näme için halk daşarda kul bolup berdik geplep bilir misin migrasyon yoldan geçenler pasport barlayanlar. Ayal kızların üstüne nem bayguş olup çakırıyorlar. Bäri geliyor, aňyrda ezilip gelen kızcağızlar bäri geliyor ya da adamsından ayrılşandırlar. O zaman bäri bir yerde işliyor, o yerde ayağına hayatım, aşkım diýip geplen, yoruldun, yorulma, iş yapma, otur diyen bir erkeği görüyor. O zaman bäri Türklerin erkekleri şeyle kendi düşünüyorlar. O zaman erkim özünü kotormak, birine yapışmak, şoň bilen durmuş gurmak, şoň ýaly düşünje. Ýöne o ýerde sen bir bilen durmuş guranyň bilen sen özüňi kotorup bilersiň o ýerde. Özüňi näme halas edip bilersiň, ýöne sen watanyň gurgundan elden gitip barýar. Ýöne bu düşünje de ýok. Ayallarymyz bolsun, gyýyzlarymyz bolsun, erkeklerimiz bolsun, ýöne erkek şoň düşünmeli öňünçe ayal gyz haýsy erkek bolsa bolubersin, şolaryň namysydyr. Şoň üçin daşary gitmejek bolup, iýe çykjak bolmaly, ýurduňy düzeltjek bolmaly. Ýa atalar, alayda sen hiç zada goşulma, o işin bolmasyn, diňe özüňi bil. Ullakan ayallar, ullakan erkekler näme üçin çağaňa watanmyza iýe çykaldy bir näme bermeýär, edep bermeýär, şolary düşündirmeýär. Bizemine watanyň nämedigini bilmezdik. Egerde ejem, meniň babalarym
Cüneyt Han bilen dengedenler söwüşde hemme zatly soň sürgün edilen, sürgün edilmedigen 40 we 45'de öldürülen, nemede uçda ölen, şolardan ejem dagy gaýnatasy nam eşden ekende şonu şol ölmäni galan kaçıp nemedi tahtany alýar, tahta raýony alýarlar häzir göreler etrawy. Soň kömürgünce kaçırıp geçirende şoda wagtlarym yaman merdekeni. Şo ayalym, mamamyň ýeňesini bir yatakda yatalak hasta öýkün kesel bolup ýatan ady erkek bolsa bolýar diýip şonu baş etip goýberýärler. Ýöne iki ayal dik durup işleýärler, gaza diýip gaza gidenler urusdan soňam. Şolar ýaly bolup işlerlerine şonda garry kakam ejeme düşündirenler. Çağalaryna aýt düşündir şu zatlary ene Cüneyt Han wagtynda ene türkmen beýle bolan, türkmen eýle bolan şolaryň mertliklerini, Cüneyt Hanyň hereketlerini bolup töwereginde halkyna nähil edip yüzlenipdir, aýaly nähil bolupdyr. Şu zatlary düşündirip aýdan. Ejemem bize düşündirdi. Biz oň üçin bilýäs, watan söýgüýimiz de bar. Köpsine aýtmaýarlar. Şu Cüneyt Han kim diýsen basmaçy diýerler. Diňe Cüneyt Han aýtma, her zada aýt. Watan Cüneyt Hansam sen watanyňy söýmele. Onu düşündirmeseňem sen watanyňy söýmele, watan ýitip gitmesin. Biri-biriňize aýdyň, agzy bir bolun, düşündürüň diýip aýtmaly. Aýalgyzlar biziň namysymyzdyr. Siz goramasaňyz kim goramaly? Siziň diňe pasportda mı erkek diýip ýazylmaly, hakyky erkek bolmaly siz diýip düşündirmeliň ýerine onu aýtmaýarlar. Şu aýal gelin alýarlar, osan öýünde o gelin diýip alanan bir 70 ýaşyndaky aýal däle. Olam biriniň çağıjygy. Olam ejesiň öýünde bir zat bilmäni gelendir, iş öwrenmäni gelendir. Gaýnany öwretmeli, adam destek bolmaly. Şu zatlary etmeýärler. Aňardan geldi, oho biz arymyzy almaly mundan diýip bir ýandan gaýnany, bir ýandan baldyzy, ýene bir ýandan bolýarlar. Diýip biri-biriniň ruhuny öldürýärler. Diňe gelininkinde biri-biriniň ruhuny öldürýärler. Ikarada bir derede gali erkegem o ýerde erkek diýen bir sözü bolup bilmeýär. Bir zat geplejek bolsa hele ýoly. Şolar ýalak erkegem bas geplep onu neme ýalak edýärler. Yani hele ýal diýmände. Şol ýalak bir gepiniň tutaragy ýok, gereksiz şolar ýaly erkege diýip ýetişdirýärler. Oňa olardan görüm-görelde gören çağa näme boljak? Türke geler. Bir Türk'ün yanına tamam abi 8 saat işleyecek olsa 16 saat işleyin abi öýüňe mi işin edip bereyin abi o zaman ayal gyzlarymyzam durondur meni işten kovmasın diýip neme kesele gözlemeli bolsa hemmesine hyzmat edip özüm olar nahar ýen wagtynda elinde de nemedir pagnosdur şonu alıp buyurun bir şey ihtiyacınız var mı diýip durondur. İşten kovmasın. Bizim günümüzü bizi şu dereceye getirdi. Yani bizim başımızdaki oturan Ors var ya şu iğne bilen kuyu kazan yağlığı deyip Türkmeni şu dereceye getirttir. Öyle her indi kararsızlık aldık diye biz kararsızlık alamız ağa. Yalan kararsızlık, kağıt yüzünde kararsızlık. Yani erkek değilene pasportunda erkek deyip yazılendir. Yani hiç erkek diyen nemesi yokturlar. Aşon yağlı. O haram olur, son alıp gidip otur, izini getirip biz hazır var ya, biz şulur yani, bizim çağalarımız ezik olacak, ondan son çağalar ondan beter olacak, son çağalar ortaya çıkıp mo diye bolanı. Şöyle giymeli yerine mi yaktın çıkarır, başka bir yerlerine sokar. Bir yerde deşik olsa oldu, çörek diyişe oldu deyip şonu ederler. Hava, Bahar Hanım, geçtiniz. Şu çağalarım şu var, yine damaşına adres verdi, kömürmüşten çıkmalı da. Ben şu yerden şolara pul koyuverip bakmasam, ben vaktinde şolar bana kömekçi olacak olup, men bilen parkta gittiler. Her işi men bilen ädim ätler, tamdırda işledim, kıyızmam yanımda işledi. Şu an oturup içmeyen ya çağalarını neme yaşat bilmedi deyip. Yani ne için ben 24 yıl, 25 yıl ben çağalarımın yanında yok. Ecem öğünde aldı. O öňem aýtyp berdim ben bir çıkışımda. 6 aydan 8 aydan ben 2 günlük gelirdim.
Şu vakti çağalarım gece yatan da yanına yoğuşadan kulağıma pişir diyorlar da Ecem'den hem çekiniyorlar. Ecem'den ama oynap yiyorum sizi bakmak için işleye deyip şey diye ondan sonra çekin. Ece indi biz taşlak gitmeyin ne deyip yoğuşadan kulağıma pişir diyorlar. Benim hava olmuyor taşlak gitmeyin deyip şey diyenler. Bir genç bir yatıyorlar. 2 günden sonra dağdan beste turup ben kaçıp gidedim. Çağalarım oyun maka deyip yoğuşadan çıkıp gidedim. İzimde ağlak kalıyorlar da. Ben ona yüreğim dayanmıyordu. Yani şey deyip, ben çağanadı 4 yaşında taşlak gidende şu an 28, yakında 29 yaşayacak oldu, 28 yaşta olacak oldu. İlk hiç çağan şunu yani. Çağalım hep mesela şey de olurdum ben. Yani bu bizim samsıklığımız, bizim öz günahımız. Ne için biz halk ayağa kalıp vatanımıza iyi olup bilemiz ha. Ne için? Biri Türkmenistan düzede deyip yapışıyor, Anırkı bir çıkıp Serdar Şöhrat diye arkadaşımı Şöhrat o sokak yapıyorlar mı? Haysir Şöhrat bulan, Şöhrat'ı haysir naçacak bularım. Çağlarımızın soğutsuzluğunu mu, iyisizliğini mi, diri yetimliğini mi? Ben şu çağlarına bakmadık bolsam, ben aktıklarım neyim olurdu? Ben sever çağlarımı yaşap bilmedi, aktıklarım köselmesin deyip pul uğradıyorum. Ben bir yerde ölsem neyim olacak? Çağlar neyliğini görecek? Hani Türkmenistan'ın iş yok, zat yok. Yine adı üstünde adı duruyor o yerde, 4. yerde duruyormuş da. Asuda asmanmış da. Asuda asman hem bir yerde. Şu an neme bilen İsrail bilen Gazze bombalap dur birbirini asmana seyretse arası asudıcı. Bizim terörist özümüzün başımızdakiler. Çünkü için bizim çağalarımızın var ya geleceğini karartmayacak olmalı. Geleceğini yitirmeyecek olmalı. Biz birini bütün süpürüyoruz. Özümüz çok bir kirli heleyim, ıngırdısını çekip atıyoruz. Bir telefonu eline alsan, önünden uğulak baş yemin öldüm diye. Gelinme 2 yıl oldu, öldüm diye her yeri kutarına. Şu ıngırdısını çekip yapıyor. Ben çağalarımı yaşatmadım böyle zaten. Çağalarım yaşadasım gelmez. Köp sayıda gecesinem çağır. Dünküne artık ben siz sohbete nimetten çıkışattınız Ümide Hanım bilen. Şonday değil mi? Ecemi de adam işe çağır diye bayıttı. Ben Ecemi de adam şu yere gelip işlesem ben kim oluyorum diye. Doğrudan ha. Şunu namus etmeyeler. Ecesine getirecek, derdesini, bacısını hep mezardan getirecek. Berde de bir Türkiye 2. heleye koyacak bacısını. Ödem arkayını işleyecekler. Şeyle bir namus derece geldik. Şoň için vatanymyzy kazanjak bolmaly. Men çağam, bana da aýtdylar, oğluňy öýlendirdim. Gelin bilen oğluň akit işler pulun kadryny bilsin diýip gepleýärler da, Türkmenlerimiz şey diýip gepleýär. Meniň çekenimi diýdim, men gelinime çekdirjekler diýdim. Vatan düzeler diýdim. Ay näme bileýin diýip geçýärler. Biz hemmemiz vatanı kazanmalı, hemmemiz. Yine gözüne getirip oturmalı da şöhratli yerler bir gözüne getirmeli. Ne etip yaşadık biz? Beyle kakal, tamam sen neme olabilirsin, yarancan olabilirsin, yalaka olabilirsin, sen kovu yaşap bilirsin. Yani beyle kalk ne etip yaşapıyor. Bundan son çağalar nehil yaşayacak. Ondan son kular orta çıkıp mo diyecek başka da hatta. Şöyle imanen bilecek derler. Şu dereceye yetip varıyorsunuz. Şoň için vatanymyzy kazanmaly, ölmeli, gitmeli, ya da vatanın uğruna ölmeli, ya da kazanmaly. Hawa, Bahar hanım, gaty neme, Cumhuriyet neme yerlerine girip aytıp çıktınız. Sağ olun, seredin ildeşler. Yani bir saniye yankı videoda gördüğünüz çağa vakti ruhunu döyüp, yankını özüne göğünü yetmezlik döredip, korkaklığı öğredip, ulaltıran çağınız yani gelecek nereden nereye çelli geleceğine kıskarak edip Bahar hanım gülünü verip geçti. Düşünsenizler ildeşler. Menem şutayda yine bir zatlar goşayın. Ne goşacak oturan zadım. Bizim maksadımız şu gepleşikte ildeşler. Şu erkeklerimizin çağalığından ezip korkak edip yetiştirmezliğimiz gerek. Şonun için şu günler edotiriz de. Alalım mesela bir erkeği. Bu özüne göğüne yetmen yankı birisinin kızına öğlenen vakti onu yan bakıp bilmin.
bakıp bilmediğim yankı emeli problemalar dörediklet yurdunuzun içindeki şu problemaları göreşip bilmin ya şoları dile getirip bilmin ayalını 5-10 yıllık taşar yüde koyveradı. O taydayım o ayal maşkalayım gitti mi gidenden sonra izinden bolsa ay celep çıktı dedi. Bağışlan hanımlar bu zaten ayda oturanıma sizin yanınızda utanıyanım. Elbette ildeşlerimiz size bağışlan. Sebep hakiki bol oturan zatlar da şu. Türkan'ı sen onun zayalayan sene onu. Sen şunu korkaklığın bilen dile getirip bilmen o maşkalan çağını kız zayaladın ya sen. Onun yalı zaya olan bolsa sen ona öylenmezdin ya. Onun yalı değil mi yerler? Onun üstüne atyarlar. Neymemiş bu zayalandı değil. Şunu koşayım dedim Malika Hanım'ım size söz vereyim. Benim aytacak zatlarım şu iyileşlerimi de çağağınızın demesinde neyme kımmatını bilin. Türkmençe sözlerimi de miyadımızdan çıkıp gitti. Bizi halis bitirdiler. Yurt bitti, halk millet kutordu, ölüp soykırım edip görürler yurdun içine. En tegem asuda asmanımız vardı kıyıryanız. Siz yoş yarağısız, bombasız ölüp baryanınıza bir düşünün. Çağalarınızın kıymetini bilin. Şol çağalarınızın kadrini bilin. Sizden son sizin neslinizi devam edecek nesiller şolur. Korkok ya da bir ecide kanıyım edip yetiştirmen. Terbiye beriyen olsanız şeyde her düşmanına başkalık bilen bir gerçek erkek edip yetiştirin. Kıyıdın adam şonu yetiştirin. Şimdi Safar ağam bir sözü vardır. Özümüze dönmeli diye. Biz özümüze dönmeli. Hükman. Biz de ön Türkmenli şuratlar olmadık. Oğuz dövründe biz bilimem, mektebem yoktu. Şunu da erkin yetiştiriptirler çağlarını. Düşmanın koranmadan başarttırlar. Mıdama kılıcı kaplarına vuruptur. Erkeklerine, zenanlarına. Kıyız maşkalarınızdan, erkek oğullarınızdan erkin yetiştirin. Erkin yetiştirin, hiç kimin önüne mertebesini pes etmesinler, korkmasınlar, baskı yapman. Siz korku olmaz çağalarınızda, siz taşının galası olmaz o çağaların. Birini ertir var, öz çöyokların önüne hizmet edip, yalakalık edip ya da plana şokrat deyip görürse utanacak gelmesiz. Yine hakiki yan Baharanım Gowu berlek geçti gurrun verdi Arslan Bey'im berlek berdi şonu gıyskacık edip yine nereden nire çenini gelip yetiyeli kenik. Bu çağaş özüne şöyle gurru yetmeyen yine vatan için yekece elini dağışın altına koymadık menmenleyen yigitler ölüp gitti. Şu ecizliğinden, mertebesi düşüklüğünden, korkakluğundan, baskı altına yetişenliğinden sesini çıkarıp bilmeyen ölüptiler. Ölmeyesin var mı? Ölüyenem olsa vatan için ölmeli. Tamam çağlarınızı ezdirmeyen. Eskere gidip tutayda tayağı yiyenlerim çağlarınızdan soran, iyiden talep edin. Bu devlet değil yani. Birinci bilene bize devlet yok. Terör toparı deyip ilan edilir. İkinci denem Şotay'da eskere gidenler devlet sonu hükman hemme taraflayın seyretmeli. Şu devlet diyen var koşadırına içindeki devlet sizin önünüzde, halkın önünde iki bilip hizmette durmalı olur. Devlet emele getirilen bir 4-5 tane adamlar. Sizin önünüzde hizmetinizde durmalı. Sizin ehli kaprizlarınızı yerine getirmeli. Şu lazım eksik, şu lazım yok diyeniz de şolur. Lekbeydi pökman yerine getirmeli. Getirmese de ayrılmalı şolur. Şu tayda korkup ürküp oturur da yok. Çağlarınızda koran, çağlarınızın geleceği yaşamanın mümkünçülük şartlar dörtmek isteyenim olsak yurdumuzdan biz mecbur korumalı. Yoksa sizin çağlarınız nerede yaşasın? Şu an Türkiye'de bir Rusya gidip bilen bir Türkiye. Hazır olaram kısıtlarına uğradılar. O taygam gidip bilmeyiz şu iki devlete de.
On soň sizi nirik kovsunlar, haysa çöle kovsunlar. Bir yerlerik başıňyzlar gidersiňiz, o taýda da sığınny bolup berersiňiz. Biz şu ýurt ýaşyndaşyna watandan aýrylygyň nämedigini bilip biýer. Şoň üçin şu zatlary öwreniň şu azat erkin ýaşamaga umtylyň. On ýani torlu bir näme prezident torlu dip oňaňyny epilmeli. Prezident kim? Prezident tam halktan çıkan. Bir cemleyiciler hökümünde sebäbi bizim neslimiz nähili bıraksak şon ýadak geçer. Häzir şu çağalar bilen hon gepleşýän çağalar da bir şu taýda işleýän bir owadaşym, o çağalar bilen gürleşdi. Ol menem salamlaşaýyn diýip ýanyna dur. Olarsaň näme boljak diýip sorýa bolyn. Olarsam diýä gulluga gitjek. Ol gullukdan gelen soňam Türkiýe gitjek diýä. Indi kiçik çağalar ente okuda baranok şu çağalan paniýasyny serediňe. Men gul boljak diýip dursa çağa. Men şu taýda eskerlikde gul. Ondan eskerlikden gelen soňam ýurtdaşyna gulçuluga gitjek diýä. Şo biziň etýän hereketlerimizi gaýtalajak bolýarlar. Ene bizim berýän terbiýemiz, şu görelärimiz şol. Men öz ýurdumda okujak da plan iş yer açjak ya plan yer de işlejek diýen ýok. Diýip bilen oklar şeýle çağalar şu bolmaly, şomka diýip kabul etýärler. Şunu aýdaýyn diýdim, edesler. Aha, benim şu taýda ýaňky demeye goşaýyn bir zat. Çağany ezik edip, korkak edip erkeği yetiştirilen çağalar meselem bularım ulalyara wagtyň geçmegi bilen ulalandan soň birisi her birisi her yerde işlerde meselem alalım şunun birisi mugalym boldy diýelim. Çünki men öz klassdaşym şoň ýalypdy. Korkak ýa-ni gorkuzulup yetiştirilen soň atasynyň pulu bilen mugalym boldy bu. Indi şol mugalym bolan wagty çok neme çağalara okuwçylaryna näil görelde bolup bilerken özüňiz ildeşler göz öňüne getirip görüň ya pikirlenip görüňler de şondan ýaňky bir ýigitlik düşünjeni ne derece doğru alady. Ya bir okuwçylaryna ýaňky esasan oğlanlara bir erligi görkezip ýaňky suratlandyryp bilermiş ol. Ýaňky ezik mugalym. Çünkü özü bilmeýär, özünde ýoksa da o nerden alıp bersin soň. O men o ezik mugalym eken diýip onun üstünden düşecek bolan ýok, emma onuň ezikliğine sebäbi bardy. Sebäbi hem bizden gene şu ene atalarymyzyň ýalňyşlyklary da durmuşundaky. Soň bu adamlar watan gorarmy? Bu ezik erkekler ýa-ni zenan watandaşy şular kösenip duran wagty kömeğe gelip bilermi? Yok, bulan hiçbirisi hiçbir zada yaramydy da. Yani bolup duran durmuşumuzda hem şonun ýaly geç oturan misallar gatykendir durmuşda da. Emma muňa sadece sin salmaly, yani Malik hanım aýdýaly özümize dönmeli. Şonun üçin hem biz şu zatları gürrüňe dotyrys illeşler. Bahar hanım size hem söz vereyim, biraz uzunan boldu bu gepleşimiz. Buyurun. Şu yaş çatıncalar urşsa şonu göz öňüne getirmeli da yaşyň soňunda garran wagtyňam sen aýalyň. Sen aýalyňa gowy seret agzy berje bol, çağalaram enatadan göreldi alsın. Şu öýde gıykylyk bolsa çağa gıykylygy öwrenýär. Men gaýnanam aýdarda oğlum bilen geliniňi bir 6 ay urşduryp öwrenseň, öwrenişdirseň, o zaman arasyna girmek gerek däl, özleri urşýar. Menem aýtdym, o ýa-sam ikisini diýdim, ata düşman edýän diýdim. O dogry diýdim. Bir-birine düşman edýän diýdim da. Ýöne şeýle düşman bolmasyn, indiki ýaşlar agzy berje ýaşasyn. Men şu daşda bolsam, her jan edemle gepleşende oğlumy köp şedatlar sargynsa, özüm köp çekdim. Şu oğlum bilen gelinim arasyna uruş bolmasyn, çağı şeýle terbiýe almasyn, şolary aýdýan. Yaşlarımız bir-birinin kadrini bilsin. Erkek aýalyň, zenanyň galasıdır daşynyň. Çağalaram onlardan
görüldi alsın. Biz şeýdip özümüz bir-birimizin elimizden tutup özümüz bir-birimizi ýokary götermesek başymyzdaky oturan jenaýatçy topardan bize hiç hili kömek yok. Ya iş ýagdaýlary gowlandyryp berjek, olar ýaly ýagdaý yok. Biz bir-birimizin elimizden tutmaly, el tutup watanymyzy gazanmaly, agzy bir bolmaly. Oňa şöhrat, muňa arkada diýip geçsek, Türkmenistan bir döwlet galmaz. Şonu oturup düşünmeli geplerini. Diňe şöhrat diýip geplenmek, men näme üçin şöhrat diýekam? Bizim soňumyz nire barýar bir göz öňüne getirip görmeli. Özüň ýaşaýyşyň gowy bolsa, töwereňdäkileri gör, başga ýerleri gör, raýonlary gör, owalary gör. Hiç bolmasa bazara git. Bazaryň içinde halk nähili? Näçe bölege halk bölünýär. Başgadyr, garyp başgadyr. Köpüsi aljak bolup bir zady aljak bolup seretip durandyr, çağaçygy elinden tutup onu maňa alyp ber diýip dürtgelýändir. Enesem goý diýip silkelýändir. Ne şu ýagdaýlary göz. Biz nähil derejä geldik. Indi biz näme diýip külden bolmaly diýemi Safar ağa bir gowy edip aýdýar da. Ene şolar ýaly biz indi külden döremelmi, özümizden döremeli da gaýtadan biz öldük. Öldük. Ýöne biz gaýtadan diýirelmeli. Ene özümize gelmeli. Biz gaýtadan adam bolmaly. Öň raýat-da. Raýat diýip onuň üçin pasportdan berdiler bize. Raýat sürüy. Haýsyany höw diýsen gidýär, guruk diýsen gelýär. Ana şo boldyk biz. Indi gaýtadan raýatlykdan çykyp adam bolmaly. Çağalarymyzy da gowja seretmeli, gowja terbiýelemeli. El yetmez, akylly, edepli çağa edip ýetişdirjek bolmaly. Elimizden geleni edip ýetişdirmeli, çağalarymyza bilim bermeli. Ýöne hökmen gepin guturan ýeri watanymyzy gazanmaly. Täze jumhuriýeti gurmaly. Bakar hanım, şu gepleşimizde yine de koşanınız için yankı sağ olun, gozatları durmuş tecrübelerinizden aydıp verdiğinizde benim şu yine bir zat koşayım. Yani şu ezik yetiştirilen erkeklerimiz şu gece gündüz ne enesini ne ayal doğanını ne de yurdunu hiçbir zatını gorap bilyen deldir. Gör otursunuzlar bunu ildeşler. Yani ayıptıram aytmak. 55 yaşta öz ayalı özüne sowgat geldi diýibem. Şonuň ýaly zatlara da begenip ýörler. Ildeşlerimiz gynalsak da ya da enesiniň patronundan sowgat geldi diýip begenişip ýören nemelerem, oglanlarym gatyken bu zatlar hemmejigi ýa-ni çağalykdan gorkuzulup ulaldyrylany üçin ildeşler. O şonuň ýaly. Indi ýene de bir şutaýda bir zada şu gepleşikten bir many çıkarandyryňyza ildeşler. Indi men many çıkardyň, şunun ýaly ýerinden bir many çıkaran diýjek bolýan da. Şu Türkmenistanda häzir döwlet guruluşynyň ýokdugyna göz ýetirendiňize şu gepleşikden many çıkaryp, sebep Türkmenistanda döwlet funksiyasy ýa-ni işleýän bolsa da meselem şu ezik çağlar yetişmezligini bu zat abspeç ederdiler de şu ezik çağa yetişmesin diýerdiler. Asla häzirki terör rejiminde döwlet ýa-ni funksiýasyny ýerine ýetirmek niýetleri ýoklugyna, şu rejimi aýyrmalydygyna gözüňiz ýetendir. Sebep şu 30 ýa-ni döwlet bir sistemasy da 30 ýyl öňünden bilmeli de meselem ýa-ni ezik çağanyň gelecekte neyle ziyan verecek? Bu 50 yaşında da neyle ziyan verip bilecek? Neçe sanı bir özünün ezik adamın durmuşta neçe sanı adamlara ağram salacaklığın, özünün etmeli işini bilmin, başka bir zatlara da ziyan yetirecekliğini, bu zatlara garaz döwlet funksiyasındaki mi deyin ya adamlar, yani döwletde oturanlar bu zatlara düşünmeli. Taýdam ýene Türkmenistanda döwlet guruluşynyň ýokdugyna da göz ýetirendiňize çıkarmaly manyňyz şunuň ýalara
Kardeşler deme açacak zatınız olmasa cemleyelim mi? Valla ildeşler sonra çeli dinleyeniniz için köp sağ olun. Hanımlar Bahar hanım, Malika hanım geleniniz için o Täze Türkmenistan'ın kurulmağına koşanınız için tarihi vakalarda bir fikirlerinizi aytıp iz kaldırıtanlarınız için hem köp sağ olunlar. Bu fikirdaş yankı yoldaş bolup duran vatandaşlarımız sizem sağ olun dinleyeniniz için.